Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Aşra kamera zapisa girtdimi? Svetlarim Gülýaly menem owadanjy ak kepteri taýyn olsaňyz başlalyň. Hemejäňize salam. Men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 282-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölümde bet täzelikler var. Däli-däli täze diş ýazypdyr. Aýdaý özüň aktiw şekilde. Araňyzda kanalymyza täze gelenler bar bolsa, patpisat düğmejine basyň we aramyza hoş geldiňiz. Köýnüji dostlarymyz, siz hem like basan bolsaňyz, onda näme täzeliklere başlaýyn. Blogger Gyýyt Aýnula da durmuşa çykdy we biz media tama toparnyň adyndan ýaşlara bagyt arzu etýäs. Şundan şeyler kemişe fakat onmirden evde olmalıya hova ya no hova ya Hormatly ýaşlar, bayram tepede evden hadyranlyş geldim. Karaýba sapylyň bayram ýaly. Klip täzeliklerine başlaýas. Aýdaý özüň we Güläli Gulmuradowa gitara. Ýadyňyzda bolsa, bu aýdymyň TikTok videolaryny eýýäm paýlaşdyk we bu aýdym TikTokda gowy ýeridi. Ýazerdi Mahmudow hakykatdan hem maneli bir klip ödürledi. Yalan dünýä. Yalan dünýä, beýwapa dünýä, nähriň nerede? Yalan dünýä, beýwapa dünýä. Eniki täzelik Celil we Aýlaradan Miamor. Klip gowulypdyr. Ural Yusupow täzece klip ödürledi. Gyýdym. Klip süjetli, manili. Alo. Kagadan okma. Gyýdym ýataň oksan. Manga zotina. Balya baryan hazır. Wagtçan gyýdym. İşleyip sana da wagt aýrylamam. Akıllıca süýjü dilli şeker gyýdym menin. Yakınlıca, mehirlice bakar gyýdym menin. Boylaryňa döneýin, mehrimden ganaýyn, akly gyýdym. Yeni bir täze klip Batyr Hoşdurdiýewden Doglan gün. Arzular edýäs bu gize, bugun sen doglan günüňde. Uzak ýaşa gülüm bugun, gutlaýan sen doglan günüň. Serdar Çarif'den Canı Sesi konsertten bir näçe klip. Inni gelin Jahan Bagşydan Canı Ses dinläliň. Yeni bir Canı Sesi Rüstem Halydan dinläliň. Ýollar bu ýollar.
Dostlar, bu bölümde canlı ses köp boldy. Mekan Ataev Yekäniň. Erkide oynap hiç köwrü kalma. Arman bilin geçir salı yekeni, salı yekeni. Erkide oynap. Google, indiki soruň şampasyny nirde etdiň we näme soraw taýinladың? Assalamu alaikum mediatymy. Hemmäňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen soragymyzyň jogabyny Akmurat Jumanazarov diýen agzamyz ilkinji bolup kommentariyada dogry jogap ýazma başardy. Akmurat bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni dostlar, ýene de soraglarymyz dowam edýär. Ýagny şu taýda bir kartinka goýjak. Şo kartinkada sorag belgisiniň ýerine näme bolmaly? Kim şu soragyň jogabyny birinji bolup kommentariyada dogry jogap ýazma başarsa, Hemişe kiyadi men adımdan 100 manat. Onu näme? Hemmäňize üstünlük. Sağ olun. Dizet bilen Twist täze aýdym hödürledi we bu aýdymda köp ýerlerinde kakdyryp geçýärler. Ýagny panjaklaýarlar. Atamyzyň töle garypdyr öýtmesinler. Gelip görüp çözüp getdi diýip geplesinler. Bolan öwün mäne zady. Jeytunurun gowaryan aýdymlary, halk aýdymlary we täzelik ogul wewi Riyemowadan ýat adamlar gollady. MPO şarjanyň soňky täzeligi Didar Nurberdiýewden "Goý erkime, goý erkime". Yüreğime vermedim erkime. Meni söydün sen tersine. Dinleme beni yana kefire. Goý erkime. Instagramda Eýranyň gardaşymyz Mobinyaş täze hip-hop aýdymlaryny hödürledi. Bu täzelikler hakyky true rap dinleýijiler üçin bayram bolar. Life on bir film, yöne love story dolu ölüm. Doğum men sigarını yal sen yanında kalıp da megerde döküldü kulüp. Didili okuyma danlar elin, zınana girsem de kesilme dilim. Hello başlana gatene emedik yaradım. Men aynadaki tesirale yoktu ortak adamım. Gelin yele sana, göne yene gelip tanıdım. Adını unuttum tene beşerip sina. Lazım defe çatma, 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 çatma. Götürmesen atma, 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 atma. Yoldaş sana satma, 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 satma. Karacanı tatma, atma, yatma, batma. Atber. YouTube täzeliklerine Avdudaý Backstage yükledi. Diýsem dogrymy ya vlog ýüklet diýsem dogrymy? Ay garaz video yükledi. You're doing very good, bro. Very good, bro. Yeah. Bắt đầu tìm về nơi tương xứng. Yeah. Let's go. Elledat başkalar üçün sevgilen dole kucaklan. Eşen seni kucaklar, yanımın adı dünya seni ucaklar. Inni Elias gatygadykly ýere TikTok'da Google diýen accountda bir video gabat geldim we hakykatdan hem gow edip analiz edipdir. Dizediň aýtýan sözlerine däle-däle jogap ýazypdyr. Panjaklapdyr, ýagny dis. Gelin dinläliň. Gidip otyr aýdymy, kofe aýdymy. Wadaňyta aýdym öýde biziň köýüne 5 saat goýdyk şoň golasyny. Gözümne çiro, näme? Ýarym saatda ýazýan oşunlar aýdym bilme. Şurada böyle 45 minut boldu. Edi rara. 5 saatla suwda oturýarmy? Aýdym çiro. Entegim gidem okşanyma. Entegim alan okşanymam. Gatyqym bolary tutdym. Inni Elias iň gowaran şarjyklarymyzyň birine könleri ýatlaly. Murik maňa sen gerek. Men yüreğim diňe tenip urýar.
Yine bir könleriyatlali Halipa Kerim Qurbanaliyev'den nädip ýaşaýyn. Men nädip ýaşaýyn sensiz bu dünýäde bollum men bir mejnun garip ýaly sensiz. Men şu dünýäden gaçýan senden habarsyz. Anam men ýaşa bilemok sensiz. Ah çekýän men dertlerimi bil. Inni elýän tesirleri okumaly şarjymyda ilkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Aymurad Hudaýberdiýew. Meditama işiňizde üstünlük arzu etýän. Köp sağ olun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Gülruh Ýagmyrowa. Altın gowjy. Bugünem owadanjy bolupsyň. Köp sağ olun. Bugünem owadanjy bolup durun tesirlerde belli. Indiki tesirimiz mawtumly. Her hepde täzelikler bilen bizi beýendirýäniňiz üçin köp sağ bolsun aýtýaryn. Meditama diňe öňe köp minnetdar gollaryňyz üçin, tesiriňiz üçin. Ýene bir tesirimiz Dayanç Ataýew. Salam altyn biziň adymyzdan salam. Rossiýa Volgogradda okap ýören talipleriň adyndan salam. Bizden hem size Meditama toparynyň adyndan akeplerden ullukan salam. Endi gelýär soňky tesirimize Gülüm. Altyn salam Meditamanyň nury sen gözel gyz, göz değmesin gözelliňe. Köp sağ olun, beni diýsen beğenirdiňiz. Dostlar, bu bölümdäki täzelikler nätti we iň halan täzeliňiz haýsy? Tesirlerde hökman belläň. Men bolsa şeýlelik bilen bu bölümi jemleýän. Indiki bölümde görüşýänçek özüňize gowja serediň. Hoş, sağ olun. Welcome to Meditama. Aşrak. Подписаться diýýärna. Подписаться, да? Blog. Mikana tayf bağmayın te? Ya, normal. Noyabrda. Şomuşukda. Arasın, zaman bu передача gıyvatta aşağı näme? Bir çıkdım, kim diýär çık edip şu an. Murik. Bu ne bunlar? Aşağı inne. Durun da şu iň soňky ýerini aýdaýyn.